Baş ýagşy. Aýak-golsuz galyp, maýyp bolandan, Gülle degip alyp giden baş ýagşy. Käsizlikden gam öýünde bişenden Çenden agdyk sere düşen iş ýagşy. Kelle goýup saldyk hanyň galasyn. Eşitdik ahy-zar misgin nalasyn, Golda saklap bolmaz jeren balasyn Hemra kylmak üçin toty guş ýagşy. Nakyl bardyr. Ganar bolmaz ýaradan. Adamzat ýagşydyr gulman periden, Çoh işleri başdan salan garrydan Sözleşmäge, iş kylmaga ýaş ýagşy. Ulag bardyr, uzak ýollar geçmäge. Şerap gözel meý mes bolup içmäge, Rahat seredip göwün açmaga Daň säherde bir görlen düýş ýagşy. Eşek göwni hoşdur, çoh bolsa saman. Gyş paslynda daglar bürener duman, Gulaksyz, gözsüzlik, dilsizlik ýaman, Aş iýmäge barçasyndan diş ýagşy. Ylym alym, baryp soraň arapdan. Hywa hany suw ýuwudar lebapdan, Tagamsyz lukmadan, arak-şerapdan Göwün isleýip bir iýlen aş ýagşy. Pyragy, dünýäde galan maýypdyr. 360 eren bary gaýypdyr. Goç ýigide ýekelik-de aýypdyr. Mert gardaşy üçden-dörtden bäş ýagşy. Golýazmada bäş bolsa diýip görkezilen.